Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız şeyle soraptır. Esselamu aleykum. Men öýlenmegiň öň siresinde durmuş toymy Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine laýyklykda geçirmek isleýärin. Emma ejem kakam toyumda aydımsa tanys arak ýaly günah işleri etmegi meýilleşdirýärler. Men munyň günah diňini bilýän we muňa garşy men nähili ýol tutsam Allah we onuň rasuly razy bolar. Dinimiz şu ýagdaýa nähil serediýär. Jogabyňyz üçin öňünden sag boluň diýip sorapdyr. Wa aleykumussalam we rahmetullahi we berekatuh. İlki bilen musulman doganlar bu hili ýagdaýda etmeli işimiz Allah Teala'dan dilek etmeli. Allah Teala'dan ene atamyzyň ýüregine goýa gory bu ýalňyşlyklary düşünüp bu ýalňyşlardan el çeke worsunlar diýip dilek etmeli. Çünki Allah Teala doga dilekleri ihlas bilen dileseň, çyn ýürekden dileseň, şertine edebine laýyklykda dileseň, Allah Teala şeksiz doga dilekleri kabul edýär. Şonuň üçin birinji etmeli işimiz islenlik ýagdaýda, kyn ýagdaýda bolsun, çıkkınsız ýagdaýda bolsun, şuňa beňdeş ýagdaýlarda bolsun, birinji bilen etmeli işimiz Allah Teala ýalvarmaly. Ya Rabbi, ene atamyň ýüregine goýa gory, şu zatlardan el çeke worsunlar, düşüne worsunlar diýip näme? İhlas bilen Allah Teala dilek etmeli, ýalvarmaly. Ondan soň musulman doganlar etmeli işimiz yumşaklyk bilen, süýjü dil bilen, edep bilen, gowy edip näme nasihat etmeli, şu ýagdaýyň şu toylarımızda edilen käbir zatlaryň haramdygyny, şu zatlary etseň bereketsizlik bolýanlygyny, Allah Teala we Rasuly razy bolmaýanlygyny, bu dünýä hem ziyan, ahirette hem näme jezasynyň badygyny düşündirmeli, nasihat etmeli. Etmeli işimiz şol musulman doganlar. We bilýäňiz musulman doganlar islamda ene ataň ýeri gaty uly, olara näçe hyzmat etsegem ene ataň hakyny ödäp bolmaýa. Hususan enelerimiz, ejelerimizin bizim üstümizde kän haqqy wa ene ataň öňünde aňruja syla hormatly bolmak, ene ataňa hyzmat etmek näme musulman doganlar her perdendiň borjy. Hiç bir ýagdaýda, hiç bir sebäp bilen olara ynjytjak söz diýmeli däl, olary gynandyrjak hereket etmeli däl. Emma musulman doganlar geleliň halal haram meselesine bu hili işlerde hiç kimi dinlemek, hiç kimin diýenini etmek, itaat etmek bolmaýar. Eger bir kişi kim bolsa bolsun bir haram iş buyursa, biz şoňa razy bolup bilmeýäris. Çünki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Buhari'da hadis kitabında Hazreti Ali radıyallahu anh'ın haber beren hadisinde şeýle diýär. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem la ta'ata fi ma'siyah İnnema ta'atu fil ma'ruf. Allah Teala'nın öňünde günahkar bolunjak işte hiç kime itaat etmek yoktur. Itaat etmek yani diýenini etmek diňe halal zatlardadır diýär. Demek musulmanlar şol hadisten möhüm bir zat öwrenýär we islamda möhüm kaidelerden bir şol. Kim bolsa bolsun islenlik derece, wezipe tapawudy yok. Eger haram iş buyursa, musulman adam şoňa razy bolmaly däl we şonu etmeli däl. Isle paçça raýatyna buyursun, isle ýan ýoldaşy öz zenanasyna buyursun, isle halifasy şagirdine buyursun, isle emiri esgere buyursun, isle ene ata çağasyna buyursun. Kim bolsa bolsun, tapawudy ýok. Allah Teala'nın öňünde günahkar bolunjak işte hiç kimin diýenini etmek bolmaýa, hiç kimi dinlemek bolmaýa, hiç kimi itaat etmek bolmaýa. Beter haram iş buyurulsa ol işi etmeklen öz haram. Ve gelel musulman doganlar toylu mesela bu arada öňem sora jogapda düşündürdük. Bizim toylarymyzda islama, türkmençiligimizde, milliligimizde ters zatlaryň badygyny onu aýtdyk. Dinlemedikler alyp dinläp biler. Kıysaça ýatlap geçsek musulman doganlar bizim içimizde tutulýan köp toylarda musulmançylyga, türkmençilige, türkmeniň milliligine düýbünden ters zatlar bar. Onu söreň. Hem dinimizde ters, musulmançylygymyzda ters, türkmençiligimizde ters, bizim milliligimizde ters. Ama näme üçin bizim içimizde köp kişi bundan bir rahat bolmaýa beter
öz aslymyzdan, esasymyzdan, dinimizden, däwimizden, desturundan uzaklaşyp barýas. Şolaryň biri musulman doganlar şu käbir toýlarda edilýän haram işleň bir arak şarap. Bu haramlygyna hiç kimin bir şekki şüphesi yok. Tirmizi'de gelen hadisinde Enes bin Malik'ten rivayet ediliyor. Enes bin Malik aydiya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arak barada 10 kişiye lagnet etti diye. Sıkana yani yasap öndürene üzümden dağıttan sıkıp yasalyan eken şoň üçin sıkana diye. Sıkılana yani yasattırana, içene, daşana, öz üçün daşalana, içirene yani hödürlene, satana, arak satıp şondan eklençedene satın alana o öz üçün satın alana diye. Şulan hemmesine diye Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beddua etti diye. Allah näme lagnet etti diye şu 10 kişi. Musulman adam Allah ve Resulüne iman ettim diyen adam, Allah Teala'nın qowwaryan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qowwaryan, men Muhammed ümmeti diyen adam, özüne men musulman diyen kişi şu hadisi eşitene dur pikirlenmeli, men näme işläp bor? Heýemir toýuňda arak goýup boljakmy, märekanda arak goýup boljakmy, kapyňdan salmalylar. Özüň bar ýerine oturmalylar, ol getirip birine hödretme we aňarda dursun. İkinji haramlyk aýdymsaz. Köp kişi şunu haramdan hem hasaplamaýar. Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye Sahih Buhari'de gelen hadisinde لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّةِ أَقْوَامٍ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيرِ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِفِ Bir döwür gelecektir diye. Ol wagt ümmetimden zina etmegi, erkeklerden yüpek egneşik giymegi, içki içmegi ve saz gurallaryny halal gören insanlar peýda boljakdyr diye. Eýen peýda bolup başladymy? Görüp oturýarys. Arak ne ankay aýdymsaz haram diýsen haram näme diye. Haramlığından haberi yok. Haram diýsen geň oraya. Peygamberimiz näme diýdi? Bir döwür gelecek diýdi, halal hasap etjekler diye. Bu aýdymsazyň sebäp bolýan erbetlikleri, ol aýdymsazyň içine geçýän erbet sözler, hayasyzlyga, edepsizlige çağırayan sözler, ol aýdymsazyň täsiri bilen edilýän hereketler, döküp gıýgyrşyp, wägirip, aýal-erkek garym-gatym bolup, ve şonuň üçin musulman doganlar ýene de toýlarymyzda bolýan haramlyklaryň ýene bir näme musulman doganlar deýusluk we ihtilat musulman doganlar. Deýusluk biriniň aýaly, gyýzy, jigisi, gelini başga erkeklerin öňünde daraşyk geýip bezenip her hilek bolup tans edip, döküşüp, gıýgyrşyp başga erkeklerin öňüne şu hil hereketler edýär. Bularym erkekleri şol hil toýlara gitmeklige, şol hil ýerlere barmaklygy razi bolýar we gawanmaýarlar. Şuna deýusluk diýilýär. Başga erkeklerin öňünde galygap şey edip özüni gorkazyp bermekligine hiç zat diýmeýän bolsa, haýkuş diýmeýän bolsa buňa diýilýär deýusluk. We bu toýlarda ýene bir biziň halkymyz tarapyndan üns bermeýän haramlyklaryň bir ihtilat. Ihtilat näme biri-birine näme mahram bolan erkek aýal gyzlaryň biri-birine garym gatym bolmaklygy. Bu da näme dinimiziň haram eden zatlaryndan musulman doganlar. Käbir toýlarda geline ýarym açyk dar fata geydirmekleri, awratlar zatlar açyk bolýar, göwsü arkasy şuna meňzeş. Bularym näme musulman doganlar haram işlerden. Bu hile edip toy tutmak musulman doganlar biziň däp desturymyz däl, biziň milliligimiz däl, ata-baba biziň türkmeniň eden işi däl. Bu hil toylar musulman doganlar bize daşyndan gelen gaýry dinleriň adaty. Çünkü kapyrlarda halal haram diýen zat ýok. Olar arak şarap dökýärler toylaryna. O beter aýallaryny öňküden beter açyk geýdirip, her hilek bezap geýdirip başgalarynyň öňünde şeýdip sergilap goýsalar, özlerine şon derece bilýärler. Aýdymsaz aýdyp, wägirip, çyýgyryp, gıýgyryp, bökçöklap berme, olar üçin adaty zat. Bu hil toy tutmak şuň nusxasy musulmanyň kydal, türkmeniň kydal, daşyndan gelen gaýry dinliňki kapyryň toýundan alynan zatlar. Şonuň üçin musulman doganlar bu zatlardan el çekmeli, öňe dönem bolsak toba etmeli, halal musulman türkmen toy etmeli. Erkekler aýry turmaly, zenanlar aýry turmaly. Erkeklere erkek, zenanlara zenan hyzmat etmeli. Halal oyun güýmenjeler bilen toy geçirmeli. Göreş tuttur, başka ýarış geçir.
bayrak koy, umuman pikirlensen kan, halal zatlar, güýmenjeler kan, toy kılık edip boljak zatlar kan. Halal zatlar bilen saçak bezemeli. Allah Teala nimetler kan, musulman dogonlar. Halal zatlar sanasan, sanap soňra çykyp bolanok. Ana musulman dogonlar şu hil toy etsek, şonda sogaply bolar, bereketli bolar. Ve hormatly ene atalar. Eger Allah Teala size şu soran dogonumuz ýaly gowy we haýyrly perzent nesip eden bolsa, Allah Teala'nın razyligi gerek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem razyligi gerek diýip duran perzent nesip eden bolsa begenmelisiz. Ol bir zat diýip dursa siz bärden ýok, arak getirjek, tans getirjek, toy neme ýanky alakka aýdym aýtdyrjak, şerap goýjak diýip bu hil bolmaly däl. Beter siz çağaňyň şu zatlar islemeýändigine begenmeli. Ve Allah Teala size iki nimet bağışladıptır. Bira perdent nesip edipdir, ikincili imanı dinler perdent nesip edipdir. Şul haram zatları yigrenýän, şu zatlardan uzak bolmak isleýän perdent nesip edipdir. Köp enata arzu edýär şeýle çağasynyň bolmaklygyny nädip çağamy şu zatlardan aýryp bilerkem diýip aladasynda gezip dur. Şonuň üçin näme siziň iki san nimetyňiz bar, Allah Teala çağa nesip edipdir we şuňal haýyrly, haramy yigrenýän, halal soýýan çağa nesip edipdir. Şu ýagdaýda bu enatalar haramyň tarapyny almaly däl, halal tarapda durup Allah Taala'nın razylygyny näme bolsa şoňa göre hereket edip öz çağaňyza bu hili haýyrly işte durmuş toýunyna näme etmeli? Halal, musulman, türkmen toýu tutup berip näme musulmanlar onlar enatalar golluk bermeli öz çağaňyza. Şonun üçin näme? Gaýrat edeliň, dinimize gaýdalyň, öz aslymyza gaýdalyň, hakyky türkmençiligimize, musulmançylygymyza gaýdalyň. Alhamdulillahi rabbil alamin.